Şununla baglyqda halkymyzyň medeni baýlyklary, tebigaty, gözel künjekleri, ýurdumyzyň dürli ulgamlarda galanýan üstünlikleri bardaky maglumatlaryň, video şekilleň, gepleşikleň, daşary ýurtlaryň köpçüliklerine habar beriş serişlerini şöhretlenmegi, milli gymmatlyklaryň dünýäde şöhratynyň artmagy uruny, gahrymany arkadamydan hemde hormatly prezidentiň ediýany aradalarynyň nowatdaky subutnamasy. Mir 24, Euronews, Rossiya 24, TRT haber ýaly, tele ýaýlymlardan habarlar gullukları, Avreli neşirleri milli we medeni mirasymyzy dünýäge wagt etmekde ýurdumyzyň ýakyn hyzmatdaşlarydyr. Olar öz sahypalaryna ýurdumyz bilen baglanyşykly maglumatlary ýygydarly köpçüligi ýetirip durýarlar. Munyň özemi Türkmenistanyň ykdysady özgörtmelerini, medeni mirasyna we tebigatyna dünýä jemgyýetçiliginiň uly gyzyklanma bildirýändigini aýdynlygy bilen tasdiklaýar. Ata watanymyza beýtarap Türkmenistany garaşy döwletiň arkalaşynyň assosiýasiýanyň agdaty bolmak bilen beýik uramanyň şäherlerine dürli ularda ýeşen hyzmatdaşlygy alyp barýar. Ma'lum bolýaly garaşy döwletiň arkalaşynyň baş sekretary Sergey Lebesev Mir teleýaryna beren interwýusynda arkalaşynyň giňişligine integrasiýa taslamalarına ýurdumyzyň eýleýän urny barada giňişleýän gurrun bermegi munyň aýdyň subutnamasy. Döwlet başlarymyzyň garaşy döwletiň arkalaşynyň döwlet başlarlarynyň giňişiniň geçen ýyly geçirilen mejlisinde arkalaşynyň formatyna döwletleriň özara gatnaşyklarynyň derwäýs meseleleri boýunça hyzmatdaşlygy üstünlikli ilerletmek üçin amatly ýagdaýlar döwletmegiň möhüm şerti bolup durýanyna inanýarny bellemegi ýurdumyzyň garaşy döwletleriň arkalaşynyň şäherlerinde mundan belägem hyzmatdaşlyga berk ıgrarlydygyny tasdiklaýar. Garaşy döwletiň arkalaşynyň baş sekretary Lebesewiň beren interwýusynda Türkmenistanyň garaşy döwletiň arkalaşygyna birnäçe ýyllyk başçylyk etmegi we oň şäherlerine geçirilen şäherlerin hyzmatdaşlygyň, dostlugyň, garaşy döwletiň arkalaşygyna agda döwletleriň arasynda gatnaşyklarda hoşnýetli goňşulygyň puturlanmagy ýardam edendigini aýtdy. Bundan başga-da Lebesew 2024-nji ýyly Türkmenistany Pehim paýhasy ummany magtumly Praga diýilip ygran edilendigini aýdyp, özüniň Merkezi Aziýada önübesine adam hökmünde magtumlygynyň adynyň beýik şahyry, akyllar, filosof hökmünde diňe bir Türkmenistanda, Merkezi Aziýada däl, eýsemi tutuş dünýäde hem meşhurdygyny, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ähletine diýen ýaly magtumlygynyň ýadygarlyklary şahyryň adyny götürýän köçeleň bardygyny bellemegi beýik türkmen şahyry Magtumly Pragynyň edebi döredijliginiň dünýä edebiýatynyň aýrylmady bölegdigini ýene bir gezek güýe geçýär. Garaşy döwletiň arkalaşynyň baş sekretarynyň belleşi ýaly Magtumlygynyň maňa sowgat berilen goşgular kitabyny okap, oň şygyrlarynyň durmuş, adamyň arasynda gatnaşyklar barada pikirlenmäge ýardam edýändigini göz ýetirdim. Bu kitaby okumak ören gyzykly, iň esasy bolsa dünýä garaýşyňa giňeldi. Lebesewiň Magtumly başynyň şäherlerine beýleki respublikalarda hem geçirilmegine garaşy döwletiň arkalaşynyň ýurtlary üçin ören möhümdir diýip bellemegi, dünýä medeniýetiniň ösürmegine uly goşan akyllara hormat goýulmagy ýurtlaryň arasyndaky dostlugyň, özara düşünişmegiň puturlanmagyna ýardam berýändiginiň nyşanydyr. Ýurdumyzyň medeniýet ulgamyna galanýan üstünlikleri dünýä derejesinde iqrarnama eý bolýar. Munyň aýdyň subutnamasy hökmüne 2022-nji ýylyň 5-nji noýabrynda Türkiýe medeniýetiň halkary guramasyna agda döwletleriň medeniýet ministrlikläriniň hemişelik geňeşiniň mejlisinde Änü şäherini 2024-nji ýylda Türkiýe dünýäniň medeni paýtagty diýip elan etmek boýunça degişli çözgüt kabul edildi. Bu çözgüt Änü şäheriniň umumy adamzat medeniýetiniň ilkinji taryhy mekanlarynyň biridigini ýene bir gezek tasdiklaýar. Hormatly prezident bilen parasatly başçylygyny gadymy binalary hemde taryhy ýadygarlyklary aýagy saklamak bilen bir hatarda täze desgalan gurulmagy, öseni şäher guruluşyk infrastrukturasynyň emele getirilmegi urununda uly arad edilýär. Ýurdumyza geçirilen medeni şäherleri umumy adamzat gymmatlyklarynyň hazinasyna uly goşan halkymyzyň medeniýetini, ýurdumyzyň taryhy, medeni mirasyny ähli öwüşünden görkezmäge mümkinçilik berýär. Şunun bilen baglykda milli gymmatlyklary şöhretlenýän şeýle şäherleň dostlukly ýurtlarda da ýygydarly geçirilýänini aýratyn bellemek gerek. Ma'lum bolýary türkmen dinanlarynyň ihlasyndan dören keşdeçilik sunuty özüniň aýratynlygy, gaýtalanmajak gözelligi, iňçiligi bilen tapawutynýar. Onuň UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň sanawyna girdilmegi milli gymmatlyklamadan şan şöhradatynyň barha artýanyny nowatdaky gezek subut etdi.
Şunun bilen birlikde ýüpekçilik we dokmaçylykda ýüpek önümçiliginiň däpleriniň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdirilmegi ýurdumyzyň dokma senaty toplumynda şolsany ýüpekçilik pudugyny durmuşa geçirilýän toplumdaýyn şäherleň netijesinde asyrlar aşyp gelýän milli dokmaçylyk däpleriniň häzirki zamanyň ösen tejribesi bilen utgaşdyrylýanyna şaýatlyk edýär. Gahrman arkadamydan başlanýyşlary hememe arkadagly gahrman serdarmydan taýtyl taýlalaryň netijesinde dünýä halklarynyň ünsüni özüne çekip, şan şöhraty belende göterilýän milli gymmatlyklamadan birim türkmen alabaýlardyr. Merdana ata-babalar tarapyndan asyrlaryň dowamyna kemale getirilip, tohum arasylygy saklanyp gelen alabaýlarymyz ýer ýüzünde bar bolan tohum itleriniň arasynda iň naýbaşlarynyň biri hasaplanyp, umumy adamzat gymmatlygyna öwrüldi. Bilişimde ýaly ýaňy ýakyny Aqdoz zaty türkmeni arabaýy Merkezi Aziýa Awçarkasy diýen ýarşda 2 ur boýunça Russiýanyň çempionu boldy. Munyň özi türkmeni arabaýlarynyň dünýä ýüzündäki şöhratynyň belende galýanyny alamatlanýan bu sonurjy wakadyr. Türkmeni arabaýy eýesini göpalalygy, goruglygy, agraslygy, düşbeligi bilen beýleki tohum itlerinden tapawtanyýar. Häzirki wagtda türkmeni arabaýlary halkymyzyň milli gymmatlygy bolmak bilen halkymyzyň bu sonjyny öwrüli. Türkmeni arabaýlaryny ösürip ýetişdirmek, olaryň arasy ganlygyny saklamak, geljek nesillere ýetirmek babatda döwletimizde möhüm işler durmuşa geçirilýär. Bu wagtda Halkara Türkmeni Arabaýlary Assosiasiýasynyň merkeziniň açylmagy, şerekeme ulaýatlarda arabaýlary ösürip ýetişdirmek üçin ýürüýte merkezleriň ulanmagy berilmegi, bu urdaky işleň netijeli häsiýetini görkezýär. Dünýä iri teleýalanlaryna türkmeni arabaý hakynda maglumatlaryň berilmegi, halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň barha meşhurlygy eýe bolýanyny görkezýär. Dünýä bilermenleri türkmeni arabaýlarynyň täsirligine, olaryň insanylyk häsiýetlerine ýokary baha berýärler. Özüniň arasy ganlygy, öz boşlugy bilen dünýä halklaryny haýrana goýan türkmeni arabaýlary geçmişden şu günümizde gelip ýeten ebedilikler hasaplanýar. Türkmeni alabaýlar hakynda bir neçe taryhy maglumatlar, ruwaýatlar halkymyzyň arasynda giňden ýaýranlar. Gahrman arkadamyda türkmeni alabaýatly kitabynda türkmeni alabaýy bolsa, weparalygyň tebiği nusgasydyr. Batyrlygyň hemde edermenligiň alamatydyr. Halkymyzy öý ojagynyň, mal mülküniň goruglygyny, öýde hemde mulyny alabaýyny ananyp, köňül rahatlygyny onuň bilen paýlaşýar. Sagdynlyk we ruhy berentlik ýöreleriniň alamatlarynyň ruhy göz başynda türkmeni alabaýy bardyr. Alabaýy hakynda ençeme maglumatlar hemde täsirin pikirleri hyýaryňa gelýär diýip belläýär. Munyň özi halkymyza türkmeni alabaýyna maşgalaň agzat hökmüne garalýan ony görkezýär. Türkmeni alabaýlarynyň şan şöhratyny dünýäge ýaýmakda, olary ösürip ýetişdirmekde Halkara Türkmeni Alabaýlar Assosiasiýasynyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow uly tagalladar edýär. Her ýyly ýurdumyzda içinaslamyda belent sarpa goýulyp, olary bir neçe syýlaw serpaýlar ýapylýar. Bu bolsa ýurdumyzda içinaslyk sunatynyň ýygydarly ösdürilýänini ýene bir ýoly görkezýär. Beý üstünlikleri dünýä ýere habar beriş teleýalanlar tarapyndan hemişe üns merkezine saklanmagy, döwletimiz bilen hyzmatdaşlygy bilen gyzyklanmanyň barha artýanyny görkezýär. Şeýle sepetleň sakatyny duran türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, gahrman arkadagymydan hemde arkadagly gahrman serdarmydan beýik we önämli ädimleri halkymyzy baky bagtyarlygy, migdemede awadançylygy, ebedi parahatçylygy alyp barýar.